Kim kimiň göwnüni tapmaly? Hä, indi şuny aýdaýyn. Gowy zat diýdiň, ha. Bir gelin adamsyna saçy gaty uzyn eken-dä. Ony adamsyna diýýär, maňa diýýär, darak alyp beräý diýýär. Adamsam diýýär, borlaý şu wagt diýýär, Özümde diýýär, sagadyma diýýär, bag almana pulum ýok diýýär. Şeý diýip çykyp gidýär öýden. Ondan soňam indi wagt geçýär welin, agşam şo oglan sagadyny deger-degmez baha satyp, şoňa darak alyp gelýär. Öýüne gelse, gelni Gysgaça saçylýar-a. Görse, olam saçyny satyp, adamsyna sagadyň bagyny alypdyr-da. Görýäňmi? Gowy sorag berdiň. Birek-biregiň göwnüni tapmakdan, birek-biregi bagtly etmekden ýaryşýan eken. Şu ýaşlarymyzda-da elmydama birek-biregi bagtly etmekden ýaryşdylar. Bolýamy? Toý etmek üçin ilki bile pul däldir adamlar. Toý etmek üçin birinji bilen näme gerek? Ine bärde gelnejemiz bar. Şu gelneje ýaman aktiw. Näme gerek gelneje? Toý etmek üçin birinji bilen söýgi gerek. Ikinji bilenem agzybirlik gerek. Üçünji bilenem Allajan biziň parahatçylygymyz gerek. Toý sagman soýulyň. El çarpalyň toýumyzyň gadyrly myhmanlary el çarpalyň tüweleme görýäňmi biziň akylymyzdan gowy eken akylyňyz janyňyz sag bolsun. Dagny aýallar bizden akylly a. Aýal bolarda bizden akylly bolmazmy halypa. Erkek erkek edýänem aýal diýilýär-ä. Indi ikinji sowal şeýle. Gudaçylyga barmankaň, guda gapysyny açmankaň, biri ugradylýar, biri baryp gaýdýar gyz tarapa iki-üç aý öňünçä. Şoňa kim diýilýär? Hä? Sawçy däl halypa. Sawçy däl. Köp adam sawçy diýýär. Aýt gelneje. Ine gelnejemiz aýdar. Orsça aýdanda swaha gerek. Biri-biri bilen tanyşdyryp, biri-biri bilen bir sazlaşdyrmak üçin. Diňe birinji. Ana. Ýene bir mikrofon getiriň dostlar. Gelnejemiz bizden gaty ökde. Ýok dogry jogap berýärler priz berýärlermi? Ýok indi jogabyň dogrudygyny türkmençe öwrende swaha näme bolýarka? A? Razwedçik. Razwedçik bolýarmy? Indi şoň türkmençe adyny hem öwrenäýeli häzir onda gabat gelýärmi gelmez ýalymy? Şol gudaçylyga barmankaň biri ugradylýana türkmençe näme diýilýär? Daýza aýdaýyň. Ýok, araçy o jaý alanda bolýar, oňa posrednik diýilýär. Gudaçylyga barmanka swahaň orsça türkmençesi osmakçy bolýan bolmaly-la. Osmakçy. Täze proýektler näçe ýazdyňyz hany bolanokmy diýip täze proýektler çekýän nesip bolsa ýagşy başlanlaýda başlanlaý halk küýsediler nesip bolsa adamlar diňe gowy zatlar çykarýas Allajan ýol berse sag-aman şuny gowusy bir sürüp bir barsak ýerimize ýagşy bilen Allajan Dawaýçy garaşyň gowy zatlar öňde Rabotaýym. Maýmyn aýdyp berdi, maýmyn uçýarlar ol. Wideo tutýar amma şeýdem bolýar. Salam hormatly adamlar men Türkmenistanyň at gazanan artisti Şöhrat Saparow sagadam gije näçe boldy? Üç bolup gelýär. Sagadam gije üç boldy. Ýanymda dyna. Dost dost bolýandyr janyň sag bolsun näme diýse kim näme diýse diýibersinler it üýrer kerwen geçer Sag bol dostum. Türkmenistanyň gowy görýän. at gazanan artisti Aý, sag bol dostum. Şöhrat Saparow. Seň hemme wideolaryňy hökman repost ederin. Şuňa laýk basyň repost ediň goşulyň. Bahymam Aý sürpriz bolsun. Täzeligimiz bar däre nesip bolsa. Şonuň üçin şu Sen ýöne gije saat BGDJ üçde. bilen täzeligiň bar. Ony aýyp Olam geçer. bar ýöne Gurbaş bilenem täzeligimiz bar. Gepleşik ýazýas. Olam Ybraýym Berdiýew gelin ony görülsin çalaja. Nesip bolsa ikisini bilelikde oturdyp gepleşik ýazalyňla. Oturdyp bilersiň. Agam otagy nädip etdiň? Ey, kak. Täze öwrendiň ýöne. Ha, bu şeýle gidýär. Aha. Şeýle, şeýle. Şeýle, şeýle. Şoňa diýensiň. Hawa. Ha, näçe ýaşyňda sen? 39. Ha, bu enerjini nirden alýaň? Aýdaýyn, syryny aýdaýyn. Aýda. Bu kiçjik ýaňy bir goşgy bardy bilýäňmi? Aýaz baba gelsene. Bilýäňmi şo goşgyny? Şo goşgyny aýdyp beräýme. Bah. Aýaz daýy gelsene. Ýolkamyzy görsene. Bir goşgujyk aýdaman podarkam bersene şo dämi? Etdiler. Aha, indi? Ine, enerji. Aýaz baba. Aýaz diýip ýatym aýagym. Aýaz, Aýaz, Aýaz baba. A şu firmanyň suwuny içýäň, energiýaň ýarýar, ýarýar. Muny şeýtdirýän maňa Mesel zyňylýaň, zyňylýaň. Uçýaň gary karoçe. Maslahat berýän. Şuny içmäni, şunam saňa sowgat berýän dost. Janyň sag bolsun. Içersiň. Aha. Ondan galanyny görersiň soň. Muny içip men aňa nesip bolsa jaň ederin. Rezultatyny aýt maňa garaşýan. Men şeýleräk, şeýleräk öwrener nesip bolsa. Şeýleräk gider. Şeýleräk gider. Bolmy? Bile däýerin. Spasiba da. Sag bol. Sag-aman bar. Mähriban dostlar biz ýene BK Media Showda BK Media Show herekete dowam gidip otyr mähriban dostlar. Bu günem täze aýdym işledik ýöne ol aýdym doly heniz dynmady. Sagadam 9.40 ine bizem gidip barýas. Sagada çyndanam 9.40 kofe içilmekdenem rekordlar urlanmy? Meňem adym Twist BK Media Show Beglik konkretno Media Show. Bütün şäher ýüzümi göresi gelýär. I? Hita. Göresi gelmeýänlerde salam. Mähriban dostlar, Begli bilen nesip bolsa ýakynda täze original aýdym çykýar. Begli Twistiň haýsy aýdymlaryny bilýäňiz? Bize ýazyň, şo bilýän aýdymlaryňyza ýene biri goşulýar. Bu BK Media Show herekete dowam dostlar. Owadan bir gün başlasynmy? Paçti meňzeş geýindi ya gyz. Janym gelsin. Gelsin. Biz bugün Elif hanım bilen ýörite Emir'in içi. ya geçen gezek Emir bilen aýlandyk. Bugün Elif jan bilen. Nirä gitjegimizem belli däl. Menem boşdum. Janym gyzym bilen aýlanýas. Ilki nirä gideli? Bir sana çala içjek diýýän. Hawa, çal içeli ilki. Şu çal bir hili dem edýän ýaly. Güýç berýär, ýör. Ondan soň görübereris. Başlasyn. Ýene bir sorag saňa. Süýşe bärek. Ol biri ýazýar, siziň bilen oýnap ýören wideolarymyzy, zatlarymyzy görüp. Myrat diýýär, sen mydama diýýär çagalaň bilen şeýle gowumy ýa diňe kamera düşeňizde şeýdip gowy gören bolýaňmy diýýär. Sen aýt jogabyny. Gaty biz gowy görýär biz o. Mydama gowy görüp oýnaşýas ha. Intek kän zatlar biz şoňkydam zody öýde onda munda ha. Açkyň aýran ýüzüň garyn dostumda gözüň. Aýtjak tatly. En tatly kyz. Salam mähribanlarym! Bu gün ýene bir türkmen ojagynda uludan toý tutulýar. Nurana jigimiziň halat-serpaý toýy käbesiniň adyndan gyzymyza owadan ene waspyny aýdyma geçirdim. Ýörüň onda bilelikde ýaşlar garşy alaly. Söwer balam seniň bagtly günüňde saňa arzuwym kän.